Onkilenji jelese dini dessanlardan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçenki jelesede dini dessandan gürrüň aýtjak diýip, gürrüň başga ýere çykyp gitdi. Bu jelesede dogry gürrüň özüne baraýly. Hazreti Osman razyýallahu anhunyň iman getirmekliginiň hakynda. Hazreti Osman razyýallahu anh özi aýtýar, Men diýýär, daýzam bardy diýýär, Arwa binne benti Abdulmuttalib. Daýzam diýýär, mezizläpdi, daýzam diýýär, soramana gitdim diýýär. Biraz wagt şo tadadym diýýär, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem-de geldi diýýär aňyrdan. Onda men ony şeýle bir syn edip gözledim diýýär pygamberimizi. Şony owal bile getiren adam bula, Mekgäniň adamlary bir-birini tanaýarlar, bir-biriniň sylagyndan, hormatyndan habary bar. Pygamber sallam şeýle görüp diýýär, şeýle gawy edip şeýle syn edip gözledim diýýär. Şu näçe günlükde diýýär, pygamber, pygamberiň pygamber bolmaklygyndan diýýär, adam içi gürrüňler men eşidipdim diýýär, beý diýdiler, şeý diýdiler diýýär. Şonda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem maňa bakyp, näme Osman, näme hor syn bilen gözleýäňä diýipdir. Näme beýdip gözleýän diýipdir-de. Onda aýtdym diýýär, men seni, seň näme makam, näme jaýgaň barlykdan hemme zatdan men habarym bar, ýöne geň galýan seň hakynda eşidýän keplemden diýipdir. Ki sen biziň ötenlerimizden, geçenlerimizden at dakýan, mabutlarymyza at dakýan, şu bolan senden ýok-ýok gürrüň bar diýipdir-de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şonda bir agyz La ilaha illallah diýip diýýär. Pygamber şony aýdan şo diýlip sandyraman durdy şeýle. Şoňa la ilaha illallah düşünýär-de. Heniz bar eşitmedik kefi diýen ýalyk. Olar Allahdan başga ilah bar diýip berler. Allahdan başga mabut bar diýip berler. Allahdan başga ibadet etmeli diýip berler. Allahdan başga ruku etmeli diýip berler. Allahdan başga secde etmeli diýip berler. Allahdan başga sygynmaly diýip beren adamlar olar. Wagty ki Pygamber Hudaý şony aýtdy diýä, külli bedenim sandyraman durdy. Şony aýtýan adam fark etýär. Oň yhlasy fark etýär. Oň gudraty imany fark etýär. Soram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu aýaty okydy diýýär. Sureýe Zariýatda gelýär. Ve fis-semai rizkukum ve ma tu'adun. Fe ve rabbis-semai vel-ardy innehu lehakkun mitle ma mitle ma ennekum tentikun. We fis-semai rizkukum, siziň ryzkyňyz asmanda diýýär Allah Taala, we ma tu'adun, ol bir zat ki size wada berilýär, jennet hem asmanda. Fe we rabbis-semai wal-ard, asmanyň ýeriniň Hudaýyna kasam, innehu lehakkun, şu kep hakykat kep, misle ma ennekum tentikun, eýni siziň kepleýşiňiz ýalak, hiç bir adam öz keplemekligini şek etmeýär, kepiň kepläp dursun da, şeýdämi? Şuňa ynanşyň ýalak, oňa ynana diýýän gürrüň. Şondan diýýär, Pygamber şo aýdakam diýýär, turup gitdi diýýär. Men yz ýanyndan baryp diýýär, tassyk etdim ki la ilaha illallah we ente Resulullah diýip diýýär, men diýýär musulman boldum diýýär. Şu ola musulman bolmaklyk musulman dogan, ýagny bir şynaht bilen, näbilýän, uly düşünip etýärler şony. Boýun alyp etýärler. Öten hafta biri live goýamyzda näme diýýär? Men at çapgydan gürrüň etdim. O muny öde diýýär. At çapgyda biz otan namaz jamat gurýas diýýär. At çapga at dakýar diýýär-dä özi. Men ol basazja günüň bolsa indi sen elini gowşuryp dursuň. Namazda sen şo at çapga barýaň hawa. Namaz okaýaň hawa. Emma sen şo at çapga barmaklygyň sen okaýan namazyňa ters-de. Sen okaýan namazyň üçin oňa we nahla'u ýaňy okadyk. Raha aýtjak ýalyna. We netruku terk etjek kimi? Men ýefsürk ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizar. Sen näme at çapgyda durň onda? Haram oýnalýan ýerde, gumar oýnalýan ýerde, heý, sen näme dursuň onda? Şu biz näme diýýänimizi bilemzok. Emma olar şu Ebaýyl Yslamda wagty La ilaha illallahu Muhammedun Resulullah diýipdirler, şular şuny düşünipdirler. Näme diýdigi şi? Näme? La ilaha, ýok, elahi, ýok, laýyky ybadaty, laýyky muhabbeti, laýyky etaaty, Hakimi, fermanrewaý illallah, Allahdan başga. Diňe Allaha görä bolmaly diýdiňiz. Wagtyky bir adam şuny ýakyn bilen aýtsa, La ilaha illallah. Allahdan başga ilah ýok. Nefsiň ilah tutmaly däl, halka ilah tutmaly däl, ile ilah tutmaly däl. Biz türkmen ili şuny düşünişemizok, bilen düşünişemizok. Adi ibn Hatim radiyallahu anhu Mesihiymiş owal. Pygamberimiz kän dawat berýär. Kabul edenak. Meň dinim seň dininden gowy diýip öz ýanyna özi gaçyp gidipdir bir ýerik. Öwrülip soram gelýär men nädip gelip bilýän şu diýip. Men bir sowatly adam. Gidip kepin eşdeýin-de şuň. Hak bolsa kabul ederin ýogsa kabul etmerin-a. Häk Hatem Taýyň ogly ha. Milliarder Mekgäň ogly şo. Mesihi özi. Onam Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelýär. Onam şonda gürrüň etýär. Onam Pygamber sallallahu oňa sen gel iman getir diýýär. Onam o diýýär, Meň dinim seň diniňden gowy diýipdir Pygamberimiz-a. Şony özi ähli din bilýär dagy. Şu öz mesihiýetini hak din bilýär şonda. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýipdir, siziň diniňizde palan zat, palan zat, palan zat ýok diýipdir. Siz näme aýtýaňyz diýipdir oňa. Şonda düwnüpdir bir mudar görse pygamber oň dinini özünden-de gowrak bilýär. Düwnüpdi diýýär bir mudar. Pygamber dawat berdi diýýär. Osam iman getirdi diýýär. Oň ol iman getirende parh edýär iman getir. Şo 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 awwalky günden Kuran düşünýär ol. Ol arap özleri bilýäňmi? Oň şo Kuran okyp barýar şo. La ilahe illallah ondan gürrüň etjek bolýan. Biz şuny düşünmän aýdagly, emma olar düşünip aýdagly. Şu parh ştada bilýäňmi? Şuny boýun alýarlar külden. Musulman bolan güni wurulmana, ýenjilmäne, horlanmana hemme zat taýýar. Ýa-da şu gije Karyla okyda, Ferownyň jadugerleriniň dastanyny şola ençeme 40, 50 ýyl, 60 ýyl jadugeriň içine gezip ýören adam. Emma wagty ki Musa aleyhisselam bir meýdana gelýärler, Kalu ýa Musa, imma an tulkiýa we imma an nekune nahnul mulkin. Sen öňçä oklajakmy? Ýa biz öňçä oklaýynmy? Kalu bel alku. Oklaň diýipdir Musa aleyhisselam. Şonda bolsam şola bir ullakan stadion derzer tut, näçe million adam üýşüpdir, şu jadugerler bilen Musa aleyhisselamyň musabagasyny görjekdi. Kim utýar? Hak bilen batylyň dawasy-da. Şonda şola ha ýaňky öz tanaplaryny, öz asalaryny agaçdan oklamandyr. Şu kül stadionyň meýdanyna külli şu durşuna ýylan etdiler diýýär. We ja'u bi sihrin azim. Ullakan bir jadu etdiler şeýle. Jaduý gözüňi aldaýar-da. Westerhabuhum, adamlar gaty gorkupdyrlar diýýär. Şeýle bir yza serpilipdir diýýär adamlar, nagat adamlar şu ýylanyň wehşetinden aýaga şaga alyp ölüpdir diýýär. Şonda wagtyky Musa aleyhisselam Allah Taala Musa aleyhisselam şolary görüp feujese fi nefsihi hifeten Musa. Musa aleyhisselam biraz gorkdy diýýär. Bular batyla ynanmasyn diýip. Ve awhayna ila Musa Allahdan wahy etdik diýýär. En alqi asak gorkma. La tahaf. Inneke entel a'la. Sen beýiksin. Sen piruz bolup eken, gorkma diýipdir Allah Tagala. Okla diýipdi, oklady diýýär şonda. Fe izâ hiye telkafu mâ ye'fikûn. Ullakan aždarha bolup, şu meýdandaky tamam agaçlar ýylan, agaçlardaky ýylan bolup görün, ýuwdup, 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 hemmesini barakan sabyryp goýupdyr şeýle. Herki jadugerler şu duran ýerinde fe ulkiye s-saharatu sâjidîn. Oklandy diýýär-ha. Kalu âmennâ bi rabbil âlemin, Rabbi Musa we Harun. Biz şu Musa bilen Harunyň iman, Hudaýyna iman getirdik. Ferowun otady, Kale amantum lehu qabla an adana lekum men meni ijaza bermäkäm siz iman getirdiňizmi? Innehu lekabirukumul-lezi allamakumus-sihr. Siziň ulakanyňyz şu diýipdir. Jady öwretdi size diýipdir. Siz oňa saht-paht edigil diýipdir. Meň ýurdumy basyp aljak bolýaňyz diýipdir. Falan diýipdir. Näme eder? La uqatti'anna aydiyakum we arjulakum min hilaf. Sagalyňyzy keserin, soluňyzy keserin diýipdir. Wa-leusallibannakum fi juzu'in nahl. Lap hurma bagynyň depesinden asyp goýarys diýipdir, bilýäňmi? Olar näme diýdiler diýýär. Olar lap tähdit edip dur-a. Äwweli lähze iman getirenlerinde, kalu la daýr diýdiler diýýär. Boljak iş ýok diýipdir. Inna ila rabbina lamunkalibun. Biz Hudaýymyza ýaňy öwrülip gaýtjak. Inna amanna bi rabbina. Biz öz Rabbymyza iman getirdik diýýär. Liýagfira lana hataýana. Biziň günälerimizi bagyşlasyn. Ve ma ekrahtena aleyhi mines-sihr. Sen bizi jaduwa mejbur etdiň diýýär. Belkem Allah bizi bagyşlasyn diýýär. Biz jennetden umyt bar. We şu awwalky nesle iman getirýär, jandan geçmäne teýýar bolýar. Nämeden çürim? Çünki şolar jadugeriden ylmy bar. Bilýänler jaduň nämeligini. O wagtky şu Musa aleyhisselamyň şu häkisiň görenlerine Külden dolanypdyrlar-ha. Bilipdirler şu başga bir zatçy. Şo zamanyňda musulmanlar wagty Lä ilähä illallah diýerler, şuny bilýärler şular başga bir zatçy, başga bir kepşi, başga bir agyda şy, başga bir düzgün şy. Şony düşünip, boýun alyp, ha boldy diýerlermiş. Biz heniz şony düşünemzok. Lä ilähä illallah dilimiz aýtýar, emma elahymyz halk bolmaly. Halka görä bolmaly diýýär. Her kime görä bolsaň, sen elahyň bolýar, şahydam ýok oň. Addi ibn Hatim Iman getiripdirmi, Kuran okyp barýar. Şu awalky günden, awalky para, ikilenji para, üçlenji para barýar, bäşinji para. Bar, bar Sure-i Toba 30, 31 birinji aýatyna barýar. Ajap kelam diýip barýar-da, Allah Tagalanyň kelamy. Şo dap baranda durdy diýýär soň. Näme? Hudaýyň şul aýdan ýalan diýipdir. Kuran Allanyň kelamy, şu Allah taşlap aýdan gürrüň bar, şula töhmet diýipdir. O näme töhmet bolmaly? Allata şu tada mesihile ýehudile öz ulamalaryny Rab tutdyla diýýär. Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah wal mesiha ibne Meryem we ma umiru illa liýa'budu ilahan wahida Subhanehu amma ýüşrikun. Ittehadu ýehudiler Mesihde tutundylar ahbarahum öz ulamalaryny we ruhbanahum öz rahyplaryny arbaban min dunillah Allahdan gaýry Rab tutundylar, ilah tutundylar. We ma wal Mesiha ibne Merýem Isa piseri Merýemde Rab tutundylar. We ma umiru olar emredilmediler illa meger liýa'budu ilahan wahida şu ilah wahid ki Allah bolsun Ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap duran Allah jelle jelaluhu şony ybadat etsin diýip Allah Tagala emr edipdir. Emma bular näme? Ulamalara ybadat etdiler diýýär Hudaý Tagala. Rahyplara ybadat etdiler diýýär. Mesih aleyhissalama ybadat etdiler diýýär. Ýa Resulallah diýip geldi diýýär aňyrdan. Olar düşünmese çekmeýärmişdik. Düşünmese soramaly bolýar. Ýa Resulallah diýipdir. Şu Allah Tagala şulay diýip töhmet diýip diýýär. Biz ulamalara ybadat edemzok. Biz Rahaplary ybadat edemzok, biz Isa aleyhissalama ybadat edemzok. Pygamberimiz diýipdi-ä, Meger siziň şu ulamalaryňyz halaly haram edende, haramy halal edende, şolaryň sylag-hormaty derekli Allah Tagalaň şerigatynyň hökmi mukabylynda şolaryň aýdanyny kabul etmediňizmi? Onda etdik diýipdi. Şu ybadat etmek daşy diýipdir Pygamberimiz. Biz şu La ilaha Allahdan başga laýyk ybadat ýok diýýäris bilýäň. Sen ýene görä, Allatagalaň aýdanyndan başga haýsy bir adamyň sen aýdanyny kabul etseň, şo seň ilahyň bolýar. Sen şoň ybadat edip gezip ýörsiň. Halka görä bolubermelidir diýýäň-ä bilýäňmi? Halykyň mukabylynda hak goý, halka görä boluberme. Halkyň ybadatçy. La ilaha illallah dil aýtýar. Amal la ilaha illa halk bolar ýaly. Ile görä bolubermeli, la ilaha illa il şo. Kuranda iki ýerde sorag gelýär-de, Araýte gelýär, Eferaýte gelýär Hudaý Tagala soraýar. Araýte gördüňmi ol bir adam diýýär. Kim o ýa Allah? Men ittehaz bir adam tutunypdyr ilahehu hewah. Oň ilahy Allah däl diýýär. Ilah tutunypdyr ha hahyşatyny diýýär. Ýürek isleglerini diýýär. Ýöne ýüregine görä ýaşaýar. Ýürek islegine görä ýaşaýar. Halan zadyny iýýär, halan zadyny içýär, halan wagty ýatýar. Halan ýerine gitýär, halan zadyny eşidýär, halan zadyny görýär. Gördüňmi şony? Kim şol? Ittehade ilahehu hawa. Hawasyny ilah tutsun ogly. La ilaha illallah de. La ilaha illa hawa bol ogly diýýär Hudaý Tagala. Gördüňmi şony? Ine görjek bolsaň şu ýene eken. Halykyň mukabylynda halka görä bolmaly diýmeklik La ilaha illallah maňa dilde dur. Olam şu taýdan bular düşünip kabul edipdirler şuny bilýäňmi? Şu günde şeýle. Şu günde Allah Tagala meň ilahym diýip aýdýar-da, günäkär bolmaýan ýokdur bilýäňmi? Ýöne şu bir sürgün bilen gitmeklik, aý ganymat bolsa bolar, şeýdibermelidir diýip, haý-höwesiň yzynda gezmeklik, haý-höwesiň ela tutunmaklyk, şeriatyň mukabylynda iliň, halkyň diýenini etmeklik, şolaň ela tutmaklyk-da şo. Ştat hatar. Soň kim barka günäkär bolmasyn? Innallaha yuhibbut tawwabin Alla toba edýänleri men gowy görýän diýipdir-a. Kim barka günäkärçilik etmesin. Ýöne çalymjak toba etmeklik, çalymjak öwrülmeklik, çalymjak ýalbarmaklyk bu mu'miniň işi. Emma ýok, bir sürgüne salyp-da, haram iýip, haram içip, haram geýip, haram gezip, hi? Ha, haram bilen zendigi etmeklik şuňa diýerler, haý, höwesiňi ilah tutmaklyk. Şo taýdan şu la ilaha illallany ýamaşlardan aýtmaly ýaly. Osman razyýallahu anhu şonda hem iman getirýär. O şol günden beýläkden hä Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem behden bir ulakam bir sahabasy bolýar. Şu form haýalym içdik diýýär. Şu form haýalym içdi Hazreti Osman, perişde şondan haýa eder diýýär. Ýani şu iman getirenim bäri diýipdir şo sag elim bilen awratymy elegremak diýipdir diýýär. Şu bir haýalym içdi Hazreti Osman radiyallahu anh. Allah bize towfik bersin, şolaň yzyna çykmak. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.